Esselamu Aleyküm, hormatly televizyonlar. Biz şuun Soğuk Program Redaksiyasynyň Tuğrata düşürücü toparlanmalı olup Leyla Şadır Divan öýüne geldik. Biz sizde mıykmançylykda ilk bilene biz bir hoş habar eşitdik. Hawa, gaty ulokan belent habar. Şo ýaňy ýakynda bizim Mehriban prezidentimiz Saparma Türkmenbaşy size Türkmenistanyň halk bagşy diýen ulur belent hat takdy şonu gutlamaga geldik. Tagolum taňyr. Hawa. Ondan ýene de bir zat biz ýaňy ýakynda siziň aýdymlaryňyzy ýazyp halk köpçüligimize ýetirmek üçin şoň üçin siz bilen biraz köpkötdeş bolmagy sebäbi biriň redaksiýamyza gelýän hatlarda gaty siz barada köp soraýarlar. Nähili şu aýdymyzy gaty goýarlar. Diňe respublikamyzyň öz adamlarym däli daşary ýurt dönem. Ine bu tarafımızdan İran, bu tarafımızdan Oğan, Hava, Tuğusiya'dan rahatlanam, şular hatlar geliyor, soruyorlar. Şularla bir söhbetleş olup tanış olsak daha dekek deyip. Şoň üçin siz bilen söhbetleş olmaga geldik. Inni men ýetejek berjek soragym bar. Bir garaşdyrlym bilendik. Türkmenistan 2 ýyl boldy. Ýaňrak toýuny toýlap geçdik. Hawa. Inni Ayçak bolýan zadym şu garaşdyrlyk alınmaka. Ine olarlar Leyla Şadır diýýär, ony halka şu wagt tanatdyrmalar. Ony bilýärler. Leyla Şadır diýär, Leyla Şadır diýär. Ony Türkmenistanyň halk bagşysy. Ine şundan ýöň garaşdyrlyk alınmaka. Niye hilli ýagdaý? Şu aýdym aýtmakda, şu aýdymy niye wagt başladyňyz? Ya seniň ol halipaňyz boldymy? Niye hilli? Şu arada ol gurrun berseňiz. Aýdym barada. Şu aýdymyň mene köpüleş dinleýän bolyn aýdymyz halk aýdymyda. Halk aýdymam bolur şu dağdan o çeşme çykýandyr, şoňa süýülüp, şonam şu şeýle bir siziň aýdyş usulunuz bar bir hili şol aýdym aýdanda şoň sözleri, şoň saly, şoň ähli nemesi bilen içinde hakyky ýaşaýanyz. Men öz garaýşymda ol. Hawa şu arada bir gurrun berseňiz, kene tomaşaçylara. Sağ olun. Men ilk bilene atymyş şu Beýik Mehriban bizim şu arka dağımız prezidentimiz var. Saparma taýsynýas. Şulardan ullokan minnetdarlygymy bildirýän bütün halkymyň adymdan, bütün sunugat söýjä adamlaryň adymdan. Şu adam bolmasa biz şu maksatymyza ýetmeýärdi. Nasıl olacak? Şulardan bir goty ullokan maksada ýetirdi. Men şu ilki bilen şu söz başymy şu adam gutlap başlaýyn diýip armekdim. Hudaýym ýaşy uzak bolsun, jany sag bolsun. Mudam biziň aramyzda şu adam bolmasa şu zatlar hiç sen bolmaýardy. Indi näme oladym işleseň işini, aýdym aýtsaň sen näýil aýdym çydyňy, näýil aýdýan aýdymy sunugadyň olup baka berip dur. Ýaşy uzak bolsun, jany sag bolsun. Aw innem şu tügelemini prezidentimizine bize bilemedip, himayet edip, kömek berip, şun gowa adamdygyny bilip, ödüm şeýle bir sunugada düşünýän adam. Kanterde zatına gelene aýdym sady üns berişi, dinleýişi, baka berişi, ol bir şeýle bir päli aşa, päli pes. Sen şeýle dinläp otur. Onuň nädip sen işlemejek? Nädip şu adamyň döwletini, güýjüň, gaýratyny bermejek? Nädip şu halkyny söýmejek? Şonu aýtdym. Nädip şu adamyň halkyny söýmejek? Nädip işlemejek? Sen utanryp dursun. Sana nähili ullokan bakalary berip dur. Söyleme. Bir howatlar çykyp arkada çykyp dur. Nädip onuň şu adam hakda aýdym aýtmajak? Meniň atamyş meniň Leýin hakda aýdym aýdanyňyzy. Istaýyn hakda aýdym aýdanyňyzy. Özüm ilkinji bolup prezidentimize goşulan aýdymyň ilkinji bolup öýüne aýtdym. Akla çarpadym ýazyp berdim, biragy sözüm ýazyp. Birinji bolbam sahnada men aýtdym. Serdarymy. Meni bu adam hakda nädip aýdym aýtmajak? Nädip bolsa aýdarnym, aýtjagym, ölünçe men aýdarym.
babadan yürüdü, ata babadan yürüdü, kadim kan hirdar. Tağbol karıştı bolli irkan hirdar. Tağbol karıştı bolli irkan hirdar. Yevinlerine inandı, kulli Türkmene yıkvandı. Bu toprağın havda yandı, şehradi şahan firdar. Bu toprağın havda yandı, şehradi şahan firdar. Taşıyımın havgaladı, dillermizin eytenadı, iliminin tenadı, mehribanım firdar. Arzuları kanatlı, kör oğlu dögey gayratlı, kör oğlu dögey gayratlı. Elleri sahavatlı, yüzü nurhan firdar. Elleri sahavatlı, yüzü nurhan firdar. Allah uzun yaş verdin, Allah uzun yaş verdin, bir yerine yaş verdin, bir yerine yaş verdin. Allah bana yaş verdin, o yedek kan firdar. Allah sana yaş verdin, o yedek kan firdar. Arkadağım ey firdar. Leyla, buna bir soru verecek olayım. Sizin özünüzün bir halifanız, ya bir birine bir yıkkın edip, ya bir birine şuraya bir özünüzün önünüzde bir halife hükmünü gören adamı ya da size bir yoğurdan adam oldu mu? Ne hili? Şu var. Sağolmuşum, kän meriyeler, yaşlarım meriyeler. Ata men doğru aýtsam, maňa şu öwredenim yok, halifalyk edenim yok. Ol men kiçikligimden maktumulgarlyň aşy. Ana siz iýlesin. Şol wagtyň aşy. Men şular ýöne babam paky şeýle bir gowduw tarçalardy. Ýönüş eller dagy tutany dagy ýöne şeýdip, olaň ýöne olar o adamlar, çopan adamlar ýazg etmeýänler, gad etmeýänler şeýle bitmiş tutarsalardy. Şonu menim kiçik ataşga ýazaktym. Şonu pah pah dip ağzına nur yagan adam diýdi. Dinler ıglak geler ödem. Saman nemet duranlar bu mahallar çykmanda bilen adamlar da bir halda kular dip. Onu ıglak geldi. Pah pah diýdi ağzına nur yagan adam diýdi. Şu kellemde galyp kiçirekdim men o wagt 7-8 ýaşymdadım. Şonun bäri men şu maktum olay garlyny radioda dinleýän. Onun hem morlu çekli var. Nur verdi gulp var. Tahaga var. Ýöne şolun aýdymyny tagyny radioda dinlep, ona dinle şu kasetan üstüne radyodan üstüne öwrenýän. Maňa hiç öwredenim ýok, eýtdiýenim ýok, beýtdiýenim ýok. Ýöne öwrüm kiçikligimden dinlenip, durmuşymam bir hili agyrrak bolup, onun şu kiçikligimden şu olar menem aýdym aýtdyrardylar kiçikken. Bir hili leme derdim, ona mamam meni ýatyrdy, gara ýere watyrdy, gabam tutdan ızyn tuga getirtip öwrüm bir gurrungy edip, onu da karlar bilmem oktaşy var.
Maňa aýdym aýtdyr tüňlendirip ýaşularam aglaýar garlar. Menim şuňa şu gyzyklanyp heňim zadym elbet kiçikem owadanrak bolupdyr diýerler-de. O ähim owadan bir himlenende şu bozordu da diýerler onu kiçikem şu kakan zadym aýrylan soň soň ýekedi dogany bilen soň onuň şu bir adam garalaryny bilip onuň şeň aýdym adam himlenende bozulýandylar. Şu görenim şol esdenim şol. Şimdi bir şimdi var biri size pata öğreniyorlar. O min inşallah o. Hani hivetti ata ünlelmedik radyoda pen koyvermediler televizora pen çıkarmadılar özün bilýän odatlar. Toy bagşladylar kim dinlediler bilem ýok öyle tamşly edýärdiler mi bir her kim öz odatlar aýdyrmadylar köpümaýdylar. O odatda içimiz ot ýaly öňküde boldy. Soňşy tygynyp Allah jana sygynyp ýagşy radyolara sygynyp Ağişan canı Gurban Murad işan canı sygynyp onuň baba gamlarda toy boljak diýerden birinji gelip ikinji gelip. Neçe yıllık kaç oldu? Ne 3-4 yıl boldy. Ne ýylyny bunun üstüne gidip ýardymda düşürdi. Onun toy bolýar diýip telewizorda diýip baba gamlar janam aýdym taýdym pirde. Ha diýdim Allah jan Hudaý jan diýdim. Maňa bir kömek edin de Hudaý jan. Şu baba gamlar jan aýdym taýdym pir bir maňa bir kömek edin de men ýaly bir ýeke ýetimçe. Yok sen menden galan yok dedi. Şimdi oturup ağladım. Ona haber ettim, onun dedi. Nazar kullayıp gidecek, oraya yağmur gidecek. Bir yerden telefonlarını alıp telefon ettim. Onun maşininde yer yok dediler. Ay oda gidip olacak, oda bir daş barmadık yerin yol etenini. Tanımayan yerin benim bir yakın açar adam. İşte dedim maşininde yer olmasa men dedim, şu an iyidina dedim. Şu kara poyda da yapışıp gidecek dedim. Şu men bir şu takbara dedim, bir yer koydum, korkup elter yalık ettiğini ödündü, güllüdü. Ay şey diyenin için Leyla dedi, taparkana yer gidelliydi. Anha bismillah Allah deyip düştük yolu. Hudaý jana döneyin, baba gamlar jana döneyin, ha men sana bir 3 klas var kedeyin. Şu wagtda sel göründüýüş men bir kanaga adam aýtdym. Bismillahirrahmanirrahim. Anha. Şutaýdyna. Ana baba gamlar janam, ha men şonun mer aýapakana bagym. Baran günüm gije düşürdüm atam. Bir 3 katymyş. Düşürdüm şonun alanda araslamda. Bir ak sakal ýaşly etegimi doldurup, köýnegimi doldurup, ütgüşüp füýjiler berdi. Bir agaç berdi, şu atym nalyýaly öňüme oklap gitdi. Bismillahirrahmanirrahim. Men sana bir ütgüş klatdy berdim. Anha men bir şurada bir terek ata Kudret Allah jana döneyin. Şu ýaşlyň öňüme bir agaç oklady, şunu bir ütgüş, şunu bir yüregime alyp ýygyň turup ýaşlylara gurrun berdim diýişim. Olaram gowa ýördiler, gaýdym. Öňüm diňe füýjilik ütgüş klatdylar görürdüm. Ýöne şu bir agaç oklap diýdim, bir hil öňüme bir agaç. Şunu yüregime alyp gitdim däşik. Baryp ana öz şu kümmediň gapsyna üsüp oturan agacı var Kudret bilen. Şonu ýöram şu düldül agacym. Şoň bir atar, şoň bir gol seretdim. Toynagy da şu atym. Soň atamyň hemme maksadyma ýetdim. Şondan soň hemme işim oňuna bolup başlady. Baba gamlar janam. Şotaýda da alyp ýaşyllaryna Leyla aýdym aýtdym dedi menim geretim ödünýadagy geldi. Ödünýazyny ogat bagşyny ol hak. Türkmenistanyň halk bagşy, beýik bagşy. Ödünýadaga geldi görmünüm aýdyp oturýarsam ha menim birinji sapar görüşüm ödünýaga ýöne eline apsalsyna bagşylygyna aşyk sada adam. Olar köpünden oluyor. Limede bizim dilimiz repetitif diýildi. Repetitif de geçem ýokda. Ola aýdyp oturdy menim ola saat çalyp oturdy birinji gerek ýaşlylar haýyş edýärlerini. Ol kadym kaýdymlar haýyş edýärler. Ay menim şu gamgy mollumda şu öňkü gören horluklarymdan bar özüm bar. Şu aman men aýtdym da. Boy. Şu bir ödünýadagy çalyp gidip otur. Şu wagt ýöne bir ýer berýimiz bar, 70 ýyl bilýän ýa-Allah. Şyk bolup menim bir şu gowy edip aman men aýtdym. Şu bir şeýle men bilmedim şu täleýiň şor bar. Şu boýma da ütgüsüp baka berip ödünýadagy şonu allyp götürdi ýaşlagyny. Meni baba gamlardan ilkinji toýuna Leyla şadur diýip ak tata berýän. Da elbet agyna salýan burada. Onum ýaşlylar ýöne el çarpyşyp ör turup hemmesi omin kabul bolsun. Ana atam şonun merem Hudaýa şükür işim oňuny bu toýnagymam janymdan emedi görýän. Şu men şuny özüm şeýle pikir edýän şu neme baba gamlaryň şol seyf at seyfden däwol. Şol büldül atyň toýnagy diýip taklap ýörden aşy.
aşık diye rahmet verir yaş dökse. Işığın yoluna yoksa halın gömüyorlar. Işığın yoluna yoksa halın gömüyorlar. Işığın yoluna yoksa Işığın yoluna yoksa halın gömüyorlar. Ey boy gülün ey gömüyorlar. Gelip devletin o dünyada elmada kurlanır toy bayram sade. Defnette vırlıkta yok dedi tani, senin kimin o dünyada keykelata. Defnette vırlıkta yok dedi tani, senin kimin o dünyada keykelata.
aşık gilli Ömrü gırıv bilmin yar deniye Kulumdan kaçırdım tutabilmedim Ömrü gırıv bilmin yar deniye Bu yar deniye Kulumdan kaçırdım tutabilmedim İngri gırıv bilmin yar deniye Bu yar deniye Vurmuş gidim diye Vanı tutulmayı Bir taş idin ki navrıldın atılmayı Hiçbir vaktim kirme Ladı tatılmayı Ağlay ağlay buraya bilmin yar beni Bu yar beni Hiçbir vaktim kerme Ladı tatılmayı Ağlay ağlay kafayı bilmin yar beni Bu yar beni İnce tarafımda yâri arşın çinmiyor Kolum yetmeli dağın başına Arıtmanın ağzına filin dişine Böyle kafayı bilbin yar beni Bu yar beni Arıtmanın ağzına filin dişine Ağlay ağlay vırıv bilmin yar beni Bu yar beni Aşık olan bir diğer şanına Ahır kalın min garibim kalına Yeni bir şan ağlanın yanına Ömrey gırıv bilmin yar beni Bu yar beni Yemin bir şan ağlanın yanına Emre gırıv bilmin yar beni Bu yar beni Arıtmanın ağzına benim dişime Emre gırıv bilmin yar beni Bu yar beni Böyle kapav bilmin yar beni Bu yar beni
Yol yüreğinde ayağına yol vursun canım ey yol vursun senin könglün nedir ne hiyaladı Yol yüreğinde ayağına yol vursun yar gele yol vursun senin könglün nedir ne hiyaladı senin könglün nedir ne hiyaladı Alif yerden geldim sana gayvana Yar gele gayvana Titretildin gülüm göl divane Benim könglüm akıcıma girmege Yar gele girmege Senin könglüm nedir ne hiyaladı Benim könglüm akıcıma girmege Senin könglün nedir ne hiyaladı Senin könglün nedir ne hiyaladı İşimde bir kere içtim kolumdan Başımı kettin her gün kaytman yolumdan Benim könglim kuştum ince bilimden Yarım ey bilimden Senin könglim nedir ne hiyaladı Benim könglim kuştum ince bilimden Yar gele bilimden Senin könglim nedir ne hiyaladı Senin könglim nedir ne hiyaladı Aşık hemra aydır gelim men dada Geleyim diysem ruhuyup koymaz aradı Benim bilen yetim maksat murada Yar geley murada Senin könglün nedir ne hiyaladı Senin bilen yetim maksat murada Yar geley murada Senin könglün nedir ne hiyaladı Senin könglün nedir ne hiyaladı Benim gönlüm akıcıma girmege
Gümüş azmerden şaylaylı onun boynuma utanmana karşı. Menin ardım sever yarım boynunda aldım yanağına elim boynunu. Aksatekin mahi oynan oyununda her cay gel bana karşı. Aksatekin mahi oynan oyununda her cay gel bana karşı canım. Mehmet'in oynab oturdum Gönlümde var maksat işimi bitirdim İmtimli bilerimden varmanılar Gönlümde var maksat işimi bitirdim İmtimli bilerimden varmanılar canım. Yaşıl geyiptir tozikleri Göğüller içinnetin intizarım Dinlilimin memnun çelmana karşı Göğüller içinnetin intizarım Dinlilimin memnun çelmana karşı canım. Hay leylim gel gülüm gelsene Hay canım gel leylim gelsene Ay leylim gel ha gülüm gelsene Hay canım gel leylim gelsene Ben leylim en mecnun çılmana karşı Emtimli bilerimden balmana karşı Emtimli bilerimden balmana karşı
başıma uşuma yadır Bıygır mollam yarım bilen gideyim Bıygır ahun yarım bilen gideyim Ya bu meydan içinde ölümüne Başıma kalmalım ayrılık yine Kıyametlik atam demişim ünay Kaygır ahum canım bilen gideyim Kıyametlik atam demişim ünay Kaygır mollam yarım bilen gideyim Kaygır ahum yarım bilen gideyim Başıma düştü bağrım kivattı Boy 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 Bu ayrılık ölmeme verdi Gıygır ahun yarım bilen gideyim Bu ayrılığa ölmeme verdi Gıygır mollam yarım bilen gideyim Gıygır ahun yarım bilen gideyim Gıygır mollam yarım bilen gideyim